Barlaglar İslam dünýäsiniň Hytaýyň Uýgurlara garşy alyp barýan global kampaniýalary bilen işçän hyzmatdaşlyk edýänligini görkezýär. 1997-nji ýylda Pakistanyň hökümeti 14 Uýgury deport etdi. Pekin olary aglaba ilaty musulmanlardan ibaret bolan Gunwatar Hytaý welaýatyny Xinjiangy ýurdun beýleki ýerlerinden bölüp aýyrmaga synanşan terrorçy bolmakda aýyplaýardy. Olar Pakistanyň Hytaý bilen serhetleşýän Günorta çäginden geçen wadyna desine cezalandyryldy. Bu waka Uýgurlaryň Hytaýyň haýyşy boýunça daşary ýurtlardan ekstradisiýa edilmegine ilkinji dokumentleşdirilen mysal boldy. Bu Hytaýyň transmilli repressiýasynyň evolýusiýasyny öwrümle kodudur diýip Uýgurlaryň transmilli repressiýa duçar edilmegi boýunça maglumatlar ýygyntysyny aýdylýar. Bu maglumat bazasy we Hasabat 24-nji ýylyna ýaýradyldy. Hasabat 1997-nji ýyldan 2021-nji ýylyň mart aýyna çenli aralykda 28 ýurtda deport ýa-da tutsak edilen 1546 adamyň işini seljerýär. Merkezi Aziýa gatnaşyklara boýunça Oxus jemgyýetiniň Uýgur adam hukuklary taslamasy bilen birlikde taýýarlan maglumat ýygyndysi Hytaýyň Uýgurlara garşy alyp barýan kampaniýasynyň global häsiýetini, onuň merkezi we Günorta Aziýadan Ýewropa, ýakyn günnügora we Günorta günnügora Aziýa udaýşyny açyp görkezýär. Hytaýyň halkara kampaniýasy boýunça iň dolu maglumat hasaplanýan Hasabat hökümetleriň özü hem ýakyn günnügorda we Aziýada esasan musulman ilatly ýurtlaryň hökümetleriniň Xinjiangyň gaçan Uýgurlary ýa-da beýleki musulman azlyklary izarlamakda, tutsak etmekde we ýurduny ýibermekde nädip Pekin bilen hyzmatdaşlyk edenliklerini açyp görkezýär. Aglaba ilaty musulmanlardan bolan ýurtlaryň Xinjiang boýunça we Uýgurlara zulm edilmegi babatyna dymmaklary tanqid edilýär diýip Merkezi Aziýa gatnaşyklary boýunça Oxus jemgyýetiniň barlyg müdiri we Hasabatyň baş awtory Bradley Jardine Azatlyk radiosu bilen telefon interwýusyny aýtdy. Ýöne bu maglumat bazasy İslam dünýäsiniň diňe bir 200lü däldigini, eýsem olaryň Hytaý bilen aktiv hyzmatdaşlyk edýänligini görkezýär diýip bolaýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça resmileri Hytaýyň giň gawa ulgamyna 1 million töwere Uýguryň gazagyň ýa-da beýleki musulman azlyklaryň saklanýanyny çaklaýar. Öňkü tutsaglaryň en çemesi özleriniň fiziki jebir sütem, hatda sterilizasiya finanşyklaryna sebäwar bolanyklaryny öňe sürýärler. Abaşa hökümeti we bir näçe Gunwatar mejlisi Hytaýyň Xinjiangnaky hereketlerini genosid adlandyrýar. Ýöne aglaba köplügi musulman ilatly döwletleriň hökümetleriniň köpsi bu meselede sessiz galýar. Olar Hytaýyň guşok we ýol başlangyjy arkaly Pekin bilen barha ýakyn maliýe we syýasy gatnaşyklary ýygynlaşdyrýarlar. Hasabata görä Uýgurlary nyşana almak we olary Hytaýa mejburi uğratmak tagallalary 2017-nji ýyldan soň hassa güýçlenýär. Hytaýyň Xinjiangny köpçüliklerin tutsaglyk meýilnamalaryna şol wagtlar başlanýany inanylýar. Bu tejribeler arkaly Hytaýyň hökümeti Uýgur halkyna garşy gödäwçiligi we repressiýany öýdükdiýarly ferhetleri çenli giňeldýär diýip Hasabat aýdýar. İçerki kampaniýa global häsiýete eýe bolýar. Hytaýyň hökümeti Xinjiangny lagerleriň bardygyny ilki başda ret edýärdi. Ýöne soňra barha güýçlenýän nägiýlerige garşy görüşmek üçin Pekin olary hünär öwredüş merkezleri atlandyrdy we islam ekstremizmine garşy görüşmek üçin olaryň zerurdygyny aýdyp diplomatik we jemgyýetçilik gatnaşyklary kampaniýalaryna girişdi. Hasabata görä Hytaý özüniň Uýgurlary daşary ýurtlardan nyşana almagyny terrorçuluk aladalary bilen delillendirýär we munyň üçin çalçylykdan başlap kiberhüjüm, Interpoluň üstü bilen gyzyl duýduruş çykarmak ýaly bir topar taktikalardan peýdalanýar. Hytaý häkimetleri öňden bäri Uýgur jemgyýetine şüpheli çemeleşip gelen hem bolsalar we separatist Uýgur toparlary hüjümleri amala aşyran hem bolsalar, Hasabata görä Xinjiangyň paýtagtyna Urumçyda 2009-njy ýylda bolan etnik gozgolanylar Pekin üçin öwrümle kodu boldy. Gozgolanylar 200 jan aldy. Olaryň köpsi etnik hanlardy. Şondan soň geçen döwrüň dowamyny ekstremist Uýgur toparlarynyň amala aşyran hüjümleri Xinjiangnaky howpsuzlyk şertlerini hassa yaramazlaşdyrdy. Hormatly dinleýijiler, bu maglumatyň dogry görnüşi bilen Azatlygyň web saýtyna tanyşyp bilersiňiz.